Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkiýe 13-nji sentýabrda Aşgabatyň haýyş bilen Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünlügi girdi. Mundan ozal Türkmenistanlar o düzgüniň dowamyna Türkiýe wizasyz syýahat edip bilýärdi. Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkmenler üçin wizasyz syýahaty ýatyrmak barada gol çeken karary Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Türkiýe döwletinden Türkmen raýatlary üçin dürli görnüşli wizalar girmegi soranyny ma'lum etmeginiň edil ýa-na gawat geldi. Eýsem täze düzgün Türkmenistanyň raýatlaryna, hususan Türkiýede öňden bäri ýaşaýan Türkmenistanlaryň durmuşyna nähili täsir eder? Biz bu soraga jogap gözläp Düýbi Istanbulda ýerleşýän Türk Permit Hukuk Geňeşdarlygy firmasynyň başlygy migrasiýa işleri boýunça hünärmen Murat Erşahin bilen söhbetdeşlik geçirdik. Murat Erşahin, bilşimiz ýaly 14-nji sentýabrda Türkiýe Türkmenistanlar üçin täze wiza düzgünlügi girdi. Munun bilen mundan öňkü wizasyz syýahat düzgüni ýatyryldy. Siz ýaňy ýakyny bir YouTube çykyşyňyzda öz ýazarlaýjylaryňyzy bu habar bilen tanıştyranyňyzda garaşlyan erwet habar geldi diýdiňiz. Töhbetdeşligiň başynda siz bize täze wiza düzgünniň aýratynlyklary barada gurrun berip bermesiňiz. Täze düzgün näme aňladýar? Türkmen raýatlary üçin haýsy görnüşli wizalar el ýeterli bolup biler. Näme üçin bu Türkmenistanlar üçin erwet habar? Evet, Türkmenistan vatandaşları için aslında benim için de dün kötü bir gündü. Çok üzüldüm bu konuyla ilgili. Çünkü Türkmenistan vatandaşları biliyoruz ki en rahat gelip gittikleri ülke Türkiye'ydi. Vizesiz bir şekilde. Hawa Türkmenistanyň raýatlary üçin aslında meniň üçin düýün 14-nji sentýabr agyr gün boldy. Munyň şeýle bolanyna gaty gynanyň sebäbi bilşimiz ýaly Türkmenistanyň raýatlarynyň eň arkaýyn hiç ýyly wizasyz girip çykýan ýurdu mundan ozal Türkiýe bolup durýardy. Beýleki ýurtlar türkmenlerden wiza soraýardy. Olar ýa gapyda wiza almaly bolýardy, ýa-da elektron wiza almaly bolýardylar. Ýöne Türkiýe döwletine syýahat üçin türkmen raýatlarynyň wiza soralmaýardy. Ýani Türkmenistan raýatlary hiç ýyly wiza almazdan Türkiýe syýahat edip bilýärdi. Bu siýasat Türkiýe döwletiniň 2007-nji ýylyň 19-njy iýulundan bäri Türkmenistan boýunça alyp barýan wiza syýasatydy. Ýagny 2007-nji ýyldan bäri ähli türkmenler wiza almazdan Türkiýe gelip bilýärdi. Indi tas 3 ay bäri garaşlyan habar gelip gowuşdy. Biz bu mesele boýunça 3 ay bäri habarlary ýazarlaýardyk. Türkmenistanda bolup geçýän wakalar barada habar berýän käbir habar kanallary türkmen resmiýetleriniň Türk konsullugyna we Türk resmiýetlerine türkmen raýatlaryna wiza girmegi sorap ýüz tutanlyklary barada bu resmi hatyň jogabyna garaşlyanlygy barada habar berip gelýärdiler. Hatda geçen hepdeden başlap olar türkmen raýatlarynyň çakylyk bolmazdan wizasyz Türkiýe syýahat edip bilmeýänlikleri barada habar berip başladylar. Bu habarlar peýda bolup başlanan gawatlary wiza babatdaky karar heniz kabul edilmänini, ýani tasdiklanmanyny. Biziň hem 14-nji sentýabrda ýerden görüşimiz ýaly bu karar Türkiýanyň döwlet portalyna çap edildi. Bu şeýlelikde wizasyz syýahat düzgüni ýatyryldy. Bu näme aňladýar? Demek ähli türkmen raýatlary egerde Türkiýede kanuny iş ruhsaty ýok bolsa, Türkiýede kanuny ýaşaýyş ruhsaty ýok bolsa, ýaşaýan ýurtlaryna ýa-da öz ýurduna Türk konsullugyna barıp degişli wizalar almaly bolarlar. Wizasyz Türkiýe gelýän türkmen raýatlary ýurda goýup berilmez. Bizi Ýewropadan, Şweýçadan, Dubaýdan, Germaniýadan jaň edip biz Ýewropada ýaşaýarys. Bizim wiza almalymy diýip soraýan adamlar bar. Türkiýanyň Daşary işleri ministrliginiň resmi web sahypasyna bu barada düşündürüş berilmedi. Ýöne diňe wizasyz syýahat düzgüni ýatyryldy diýildi. Şondan başga goşmaçy maglumat berilmeýär. Meselem, elektron wiza bilen gelip bilersiňiz, ýa-da Ýewropada ýaşaýyş ruhsaty bolan türkmen raýatlary, ýa-da bolmasa Birleşen Ştatlarda ýaşaýyş ruhsaty bolan türkmen raýatlary elektron wiza bilen syýahat edip bilerler diýilýän ýeri ýok. Bildirişde diňe wizasyz syýahat düzgünniň ýatyrlanlygy barada maglumat berilýär. Bu bolsa şeýle diýildigi bolýar, ýagny ähli türkmen raýatlary Türk konsullugyna baryp degişli wizalary almaly bolarlar. Wizalaryň durly görnüşleri bar. Syýahatçylyk wizasyny alyp bilerler. Meselem Tomutku diýen jalşyny Türkiýede geçirmek isleýän türkmen raýatlary mihmanxana sargydy uçur petegiýaly degişli resmi namalaryny taýýarlap, syýahatçylyk wizasyny almak üçin Türk konsullugyna ýüz tutup bilerler. Ýa-da bolmasa Türk
Türk raýaty Türkmen raýatyna çakylyk iwerip Türkiýe sapara çagyryp biler. Çünki Türkiýe bu Türkmenistan biri bilen şeýle bir ýakynan ysynçdy bolan. Bu ýerde bir topar durmuş guran Türkmenistanly bar çagyly maşgalalar bar. Şonuň üçin maşgalalar birige çakylyk uğradyp bilerler. Ýa-da iş ruhudyny alyp Türkiýe gelip bilerler. Ýa-da bolmasa Türkiýedäki bir hastahanadan öýerlerine çakylyk barsa, bejergi maksady bilen Türkiýe syýahat edip bilerler. Bu çakylyk bilen saglyk bejergisi wizasyny alyp bilerler. Ýa-da Türkiýedäki bir ýokary okuw jaýyna talyplygy kabul edilseler, student wizasyny alyp Türkiýe syýahat edip bilerler. Ýa-da iş duşugy boýunça, ýagny egerde Türkiýedäki bir firma çakylyk iwerse, şonuň esasyna Türkiýe syýahat edip bilerler. Mundan beýle türkmenler Türkiýede wiza bilen syýahat edip bilerler. Bununla tedavi vizesi alabilirler. Ya da öğrencilikle ilgili Türkiye'deki bir üniversite kayıt olurlarsa öğrenci vizesi alıp da gelebilirler. Ya da iş görüşmesi dediğimiz Türkiye'deki bir şirket kendilerini davet ederse iş görüşmesi, iş bağlantısı anlamında vize alıp gelmeleri gerekmekte bu tarihten itibaren. Bilşimi diýaly Türkiýe 2007-nji ýyldan bäri Türkmenistan üçin erkin syýahat mümkinçiligini hödürleýärdi. Geçen 15 ýylyň dowamyny köp sany Türkmenistany Türkiýe ýerleşdi. Siziň hem belleşiňiz ýaly türkmen we türk halklarynyň arasyna ýakyn ysynçyk emele geldi. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň sanlaryna görä 230 000 töweregi Türkmenistanly kanuny ýaşaýyş ruhudy bilen Türkiýede ýaşaýar. Bir kanun galyan Türkmenistanlaryň sany ondan hem köp bolmagy mümkin. Indi täze düzgün Türkiýede öňden bäri ýaşap ýören Türkmenistanlaryň durmuşuna nähili täsir eder? Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de ikamet izni, çalışma izni olan kişiler oldu ki herhangi bir nedenden dolayı vize ihlalini, ikamet ihlali durumuna düşebiliyorlar. Bu sefer ne yapıyorlar? Türkiye'deki kanuna göre 3 aya kadar... Indi şeýle bir ýagdaý bar. Türkiýede ýaşaýyş ruhudy, iş ruhudy bar bolan adamlar aýdalyk haýsydyr bir ýagdaý sebäpli viza düzgünleri bilen bagly, ýaşaýyş ruhudy bilen bagly düzgün bozma saýlayan ýagdaýlara sebäp bolup bilýärdiler. Olar şeýle ýagdaýda nähili çykylgy tapýardylar. Türkiýanyň kanunçylygyna laýyklykda 3 ay içinde gaçyk ýagdaýda Türkiýede ýaşan adamlar pul jerimesini töleýärdiler we Türkiýeden çykyp derrew ýygyna gaýdyp gelýärdiler. Şondan soňra olaryň gaýtadan ýaşaýyş ruhudyna ýüz tutmagy haklary bolýardy. Indi bu hak Türkmenistanyň raýatlaryna ýok. Näme üçin sebäbi? Egerde Türkmenistanyň raýaty wiza bilen bagly düzgün bozmalara ýol beren bolsa, aýdaly, meselem wizasynyň möhletini uzaltmagy ýatdan çykaran bolsa ýa-da ýüz tutmany ýalňyş ýerine ýetiren bolsa, ol mundan beýlek 3-nji bir ýurda girip çykyp gaýtadan ýaşaýyş ruhudyna ýüz tutup bilmeýär. Olar baran ýurtlaryna Türkiýanyň wizasyny alyp ýygyna gelmeli bolarlar. Biz bilýäris, meselem Türkiýedäki şertler derarly bir topar adam Kipre, Dubaýa, Polşa işlemäge gitdiler. Olaryň çağlary, aýallary bärde, Türkiýede galdy, özleri aňyrda işleýär. Mundan öňe olar aýda bir gezek ýa-da 2 aýda bir gezek Türkiýe gelip gidip bilýärdiler. Indi olar Türkiýe syýahat etmek üçin wiza almaly bolarlar. Soňky täzelikler aslynda hemmeler aňtank etdi. Adamlar inanyp bilmeýärler. Meniň uçur petegim bardy. Aýyň 26-synda Türkiýe barjakdym diýerler. Men olary wizasyz gelmäňni ýan, uçur bilýärdiňiz hem ýitirersiňiz diýen. Bu ýere gelip serhet kapysyna garaşmaly bolarsyňyz. Garaşan soňam kabul edilmeýän ýolagçylar statusy bilen ýygyňyza uğradylarsyňyz. Şeýle ýagdaýlara duçar bolanyňdan gelmäň has gowy diýäris. Biz pandemiýa döwründen soň 2022-nji ýylyň 3-nji aýyndan soň gaçyk ýagdaýda ýaşap ýören bir topar türkmen raýatyna wizasyz syýahat düzgünlerinden peýdalanyp ýaşaýyş ruhudyny alyp berdik. Olar ýurtdan çykyp bir günüň içinde ýyllaryna dolanyp geldiler. Diňe biziň firmamyzyň ismi bilen 1500 adam biziň sanlarymyza görä 1500 adam degişli döwürde ýaşaýyş ruhudyny aldy. Olar daşary ýurtlara girip soňra ýygyna çykyp wizasyz syýahat düzgünlerinden peýdalanyp ýaşaýyş ruhudyny aldylar. Indi bar bolan mümkinçilikleriň ährisi elden gitdi. Ýagny häzirki wagtda Türkiýeden çykýan türkmen raýaty ýaşaýyş ruhudynyň möhledi hatda bir gün geçenen bolsa ýygyna dolanjak bolsa Türkiýe girmek üçin wiza almaly bolar. Bu insanlara vize muafiyetinden yararlanarak ikametini aldık. Şimdi bu elimizdeki bütün fırsatların hepsi gitti. Yani şu anda Türkiye'den çıkan bir Türkmenistan vatandaşı bir gün bile geç kalmış olsa, ikametsiz kalmış olsa Türkiye'ye tekrar girmesi için vize almak zorunda kalacak.
Ini täze düdüginiň mümkin bolan sebäpleri barada gurrun etsek, siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň hökümetiniň Türkiýeden öz raýatları üçin wiza düdügini soramagyna näme sebäp boldy? Sebäbi görüşimiz ýaly Türkiýe Türkmenistanyň mälumatlaryny haýyşynyň ýa-ni wizasyz seýahaty ýatyrdy. Bilişimiz ýaly Türkiýanyň kabul eden karary ýüzlerçe müň Türkmenistanyny gyzyklandyrýar. Galberside hususan pandemiýa döwründe Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň arasyna türkmen hökümetine garşy nägililik protestler emele geldi. Siziň pikiriňizçe Türkiýede dören protest hereketi Türkmen hökümetini ýynjylykdan gaçyran bolmagy mümkinmi? Şimdi bu kararın alınmasında nelerin etken olduğu ile ilgili bizim de tabii ki bazı fikirlerimiz var. Tabii ki bu iki devletin arasındaki olan bir ilişki. Bizimki sadece bir öngörü. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Şubat ayı itibariyle turistik ikamet izni vermeyeceğini, yani ilk müracaatta turistik ikametini vermeyeceğini söyledi ve bu kararın kabul edilmeginiň aňyrsyna ýatan mümkin bolan sebäpler barada biziň hem käbir garaýşlarymyz bar. Elbetde bu iki döwletiň arasyndaky gatnaşyk biziň aýdýan zatlarymyz diňe bir çaklamadan ibaret. Türkiýe Respublikasy fevral aýyndan başlap daşary ýurt döwletleriniň raýatlaryna seýahatçylyk ýaşaýyş ruhsatyny bermejekdigini, ýagny ilkinji ýüz tutmada seýahatçylyk ýaşaýyş ruhsatyny bermejekdigini yglan etdi. Bu Türkmenistan bolsun, Özbegistan bolsun tapawdy ýok. Bir topar ýurdun raýatyna degişli. Ýagny Türkiýe bir topar daşary ýurt döwletleriniň raýatlaryna seýahatçylyk ýaşaýyş ruhsatyny bermeýär. Diňe uruş sebäpli Ukrainadan we Russiýadan gelýän raýatlara ilkinji ýüz tutmada seýahatçylyk ýaşaýyş ruhsaty berilýär. Munyň bilen Türkiýe bir ruhsat iş orunlarynyň eýlenilmeginiň öňüni almagy isleýär. Bu ýagdaýyň ähmiýetini ýytap yeni bir ýagdaý ünsçe kesmelýär. Ýagny şol sebäpden bir topar türkmen raýatyna Türkiýe ilkinji gezek ayak basan türkmen raýatlaryna Türkiýe ýaşaýyş ruhsatyny bermedi. Olar Türkiýede ýaşaýyş ruhsaty bolmadan ýaşap başladylar. Olaryň taýyk sany bilemok sebäbi uçur gatnawlary hem az, ören az. Ýöne Türkiýanyň şeýlerek bir syýasaty bar. Munyň bilen bir hatarda Türkmenistan döwletiniň hem öz kada kanuny bar. Olar öz kadalaryna laýyklykda öz raýatlaryna egerde siz başga ýurtlaryň kanunlaryny bozup Türkmenistany masgar etseňiz, bizem siziň ýurtdan çykmaňyzy gadagan edersiz diýerler. Biz ýagşy niýet bilen, hoş niýetlik bilen şeýle pikir edýäris. Ýagny belki de Türkmenistan başga döwletiň öňünde maskara bolmajak bolup şeýle çäklendirmäni haýyş eden bolmagy mümkin diýip pikir edýäris. Ýöne beýlek tarapdan elbetde agyr ykdysady kynçylyklary bar. Hususan pandemiýa döwründe uçur gatnawlarynyň ýatyrylmagyndan soň bilişimiz ýaly bu ýerde onlarca Türkmenistany, belki de ýüzlerçe Türkmenistany aradan çykdy. Uçur gatnawlary bolmansaň olar bärde howasarsızlar gonamçylygyna jaýlandy. Ýa-ni ýakyny şoňa meňdeş ýene bir ýagdaý bilen ýüzbe-ýüz bolduk. Beýlek tarapdan bu ýerde türkawlap soňky demini öýüne berjek diýen adamlar bar. Köp adam şeýle diýip bize ýüz tutdy. Biz konsulhana bilen aragatlaşyp geçip olara kömek etmäge synaşdyk. Diýjek bolýan adam wiza düdüginiň ýatyrylmagy bilen bagly bir topar sebäp bolandyr. Elbetde Türkiýede geçirilen protest aksiýalarynyň hem bu kararyň kabul edilmegine, talap edilmegine täsir eden bolmagy mümkinmi? Elbetde mümkin. Wiza düdüginiň Türkmenistan tarapyndan haýyş edilenligi sebäpli men şeýle diýärin. Türkiýe Respublikasy Merkez Aziýadaky ähli türki döwletleri bilen ýakyn gatnaşyk saklamagy umtylýar. Şonuň üçin Türkiýanyň sebäpde bir topar maksatnamalary durmuşa geçirmäge çalışýan mahaly Türkmenistanyň raýatlaryna wiza girdmeginiň hiç ýyly manysy ýok. Wiza düdüginiň girdilmeginiň ýeke täk sebäbi Türkmenistan döwletiniň şeýle düdügini talap etmegi, erjelik bilen talap etmegi bolup durýar. Öňe maýtışmaýaly entek 3 ay öň biz şeýle habarlar eşidipdik. Ýöne bu amala asyrlar öýtmänlik ýöne görüşimiz ýaly 14 sentýabrdan başlap Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin wizasyz seýahat düdügini ýatyrdy. Eger meniň pikirim bilen gyzyklansaňyz, meniň şahsy pikirim bu ýagdaý udaga çeker diýip pikir etmeýärin. Bu karar hemişelik bolar diýip pikir etmeýärin. Men bu karar wagtlaýyndyr diýip pikir edýärin. Belki pandemiýanyň täsiri uturup uçur gatnawlary doly kadalaşdy. Wizasyz seýahat düdügini gaýtadan kabul ediler ýa-da iň bolmany meselem konsulluga gitmän elektron görnüşde gol çekmek ýaly ýeňillikler girdiler diýip pikir edýärin. Ýa-da bolmasa Ýewropada, ABŞ-da ýaşaýan türkmenleriň şol ýurtlarda kanuny ýaşaýyş ruhsatlary bar bolsa, olar Türkiýe girip bilerler diýip pikir edýärin. Bu meniň diňe bir şahsy pikir garaýşym. Sebäbi biri bilen ýakynyň utunşan iki döwlet barada gurrun barýar. Bu ýerde meselem bu ýerdäki bürokratlaryň, siýasatçylaryň öýlerini ýa-da olaryň dogan warandaşlarynyň öýlerini işleýän bir topar Türkmenistan raýatlary bar. Bu meselede problemalar ýüze çykyp başlan wadyna iza ädim ädiljekdigini inanýaryn, inanmak isleýärin dogrusy. Ondan akrabalarında bir sürü Türkmenistan var. Yani bu problemler yansımaya başladıkça bunda
esneme olacağını, geri adım atma olacağını inanıyorum. İnanmak istiyorum işin açıkçası. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.